Salam ildeşder, hemmäňizi YouTube kanalynda hoş gördük. Eger ýadynızda bolsa biz geçenedeki Pinyin'e değişli olan videomuzda jemi 8 tane çekim sesler vardı, öwrenipdik. Bu gedekki videomuzda bolsa biz jemi 6 tane täze çekim sesler vardı, öwrenip geçer. Size peýda eder diýip umyt edýän. Ýadyňyzda bolsa, geçen ýerdeki Pinyin'e değişli olan videoda şu görýän 8 tane çekimsiz sesler barada öwrenip geçipdik. Täze çekimsiz sesler öwrenip başlamadan azal gelin ol geçen ýerdeki öwrenen çekimsiz seslerimizi birgede gaýtalalyň. Eýdimden gaýtalan. Çingam we du. Bo. Bo. Po. Po. Mo. Mo. Fo. Fo. Tı. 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 Nı. Nı. Lı. Lı. Bugünkü videomuzda bolsa biz Pinyin'däki ene şu görýän 6 tane çekimsiz sesler barada öwrenip geçeriz. Gelin bolsa Pinyin'däki şu görýän 3 tane çekimsiz sesler barada öwrenip geçelim. Ilki bilen meň eýdimden gaýtalan. G. G. K. K. H. H. Şu çekimsiz sesleri öwredenlerine onun ýzyna ine şu görýän çekimli sesi koşup öwredýärler. Sebäbi k, k, h diýenizde hiç ýyly ses bermeýär. Şonuň üçin öwredenlerine onun ýzyna ine şu görýän çekimli sesi koşup öwredýärler. Bu çekimli ses hytaý diline, ýagny diýip aýdylýanlar, ony berk ýatda saklaň. G, k hemde h diýen çekimli seslere hytaý diline yin diýip adlandyrylýanlar. Bu çekimsiz sesler aýdanmyda dilin ucu däl, yzky tarapy, yani dilin kökü kentlewe ýakyn bolmaly. Bu çekimsiz sesleri öwrenmek kynýar. Şonuň üçin ünsert dinleseňiz derre öwrenersiňiz. Ilki bilen dilin yerleşişine seredin. Agyz boşlugyna dilin yerleşişi. Başta şeýle, soň beýle. G diýip aýdanmyza. K da edil şonýaly. H diýip aýdanmyza da dil, yani dilin orta bölegi ýa-da dilin kökü ýokarky kentlewe ýakynlaşýandyr. G hemde h çekimsiz sesleri aýdanmyza elin aýasyny agzyňa ýakynlaşdyr we sesler aýdyp bar, hiç ýyly howa çykýanlar. Meselem g, h. Emma k çekimsiz sesler aýdanmyzda bolsa agzydan howa çykýandyr. Edil şu suratdaky görüşimiz ýaly. K. K. Gelin bolsa şu 3 çekimsiziň ýzyna çekimli ses goşup okap göreli. Eýdimden gaýtalan. Çingam we du. Ga. Ga. G. G. Gu. Gu. G çekimsiz sesin ýzyna çekimsiz goşamyzda eroglifyň okalyşy. Eýdimden gaýtalan. Ga. Ga. G. G. Hemde gu. Indiki açar. Ka. Ka.
kı, kı, ku, ku, kı çekimsiz sesin izine çekimli ses hoşlanırsa ol hieroglifler şeyle koyar. Ka, ka, kı, kı, ku, ku. Şimdi geçeceğiz. Ha, ha, hı, hı, hu, hu. Hı çekimsiz sesin izine çekimli ses hoşlanırsa hieroglifler şeyle koyar. Ha, ha, hı, hı, hu, hu. Gelin ne olsa Pinyin'deki yine şu görüyen 3 tane çekimsiz sesler vardı. Öğrenip geçelim. İzimden kaytalan. Çinga modu. Ji, ji, chi, chi, si, si. Bu çekimsiz sesleri öğredenlerine, onun izine, yani şu görüyen çekimli sesi koşup öğrediyorlar. Ji, chi, si. Bu 3 tane çekimsiz sese hytaýça şö, mian, yin, şö, mian, yin deyip adlandırılyanlar. Ji, chi, hem de si çekimsiz sesleri ses aydınmada, yani yılgıranında doğdukların iki tarafa yırılış etmeli ve bu sesleri çıkarmalı. Bu çekimsiz sesleri aydınmada dilini yukarı dişin, yani etli yerine değmeli. Insert korun. Ji hem de chi sesini aydınmada değyenler. Si sesini aydınmada olsa ol değmen dine ona yukarı dişin etli yerine, yani yakın bolyandır. Yani değen ok. Chi çekimsiz sesini aydınlığı, elinizin ayasını ağzınızda tutup korun. Yani chi deyip aydınlığı güçlü yel çıkanlığını duyuyorsunuz. Mesela chi, chi. Ama ji hem de si çekimsiz seslerini aydınlığı olsa sesleri, yani ağız boşluğundan çıkan hava kenvar batıl değil, yani kenvar güçlü değildir. Mesela ji, chi. Hytaý Pinyinnäki yine şu görýän çekimli seslerin arasında diňe i hem de ü çekimli sesler, ji, chi hem de si çekimsiz sesler bilen birlikde ulanylandyr. Yani olary gelin okalyň. Yani ji, ju, chi, çü, si hem de şu. Ji, chi hem de si çekimsiz seslere ü koşulan halatında onun iki noktada, yani taşlanıp yazılýar. Ýöne okalanna olar hukman ju, çü hem de şu diýip okalmalylar. Bu düzgün diňe ji, chi, si çekimsiz seslerine değişli. Eger de l, n çekimsiz seslerin ýzyna ü çekimli ses koşulanna, onna ü çekimli sesin üstündäki iki nokat taşlanyp ýazylmaýar. Edil bolşaýaly, yani bolmalysyýaly durmaly. Gelin bolsa şu 3 tane çekimli sesin ýzyna çekimli ses koşup okap göreli. Ýzymden aýtalan. Çinga modu. Ji, ji, ju, ju. Ji çekimsiz sesin ýzyna
çekimsiz hoşlarına hierogliflerin okuluşu. Ji, ju. Indiki çi, çi, çü, çü. Çi çekimsiz sesin idina, çekimsiz hoşlarına hieroglifler şeyle okullar. Çi, çü. Indiki şi, şi, şü, şü. Şi çekimsiz sesin idina, çekimsiz hoşlarına hieroglifler şeyle okullar. Şi, şü. Yani bugünkü öğrenecek çekimsiz seslerimiz, yani şulardan ibaret. Nesip bolsa size azajygam bolsa peýdasdygar diýip umyt edýän. Egerde şu düşürülen video size azajygam bolsa peýdasdygan bolsa, onda YouTube sahypama agza bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Egerde hytaý dil hakda bilesiňiz gelen ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesbirleriňize jogap berer, ýa bolmasa da sorularyňyza laýyk bolan videolary taýýarlap size ýetirer. Ona näme indik videomda görüşýänçe hoş sag bolun.